näme diýen şonuň gapdanna? Sen hem düşünýärmi sen? Ay sen näme düşünýäň? Ýüregi düşäýdiňmi? Geçmän ýatan lakka balyk ýarak bolup küdür goýaýsana, goýaýsana. Bolýa diýeňde diýen şekilde diýen bolsaň. Ertesi gün gidip video çekýän olar bilen, ertesi gün gidip bile bolan bolýan da. Sen döwründe maňa da diýeniň wadyr, bilýänmi? O özüňe mä bir ýetkeşik oglan Afro-Türkmenistany sözüňe mä bile bir garantyly bir zat özüňe mä do. Ya diýi kime näme diýen bolsaň, diýýär soňundan gidip video çekip ne publika oýnaýanmy, ne maňa da ýaýsam, näme burnuň eýle. Bu men burnum bar, sen burnuň ýanynda, men burnum ýok dost. Düşünýärmi? Orjunda adam öňüň ýeten o burnuň goýnuň gumalaw ýaly, goýaýsana o. Diýen bolsaň adam şekilde diýsen ondan video çekişme gidip bile. Ya haýp edýänmi dost? Haýp edelim sen bilen ya. Oturan yerinde gelene gaýyn, gidene ýeňel, aýsyn ýüregi düşäýin, goýaýsana, otur kerseni getir, ýuwaş bolaýsana. Aý şu diýen adamdan birden öňden weh diýip çykdy, ýer gutorynça gaçarsyň, alamy uly sary maýkaly, sary köýnekli goýaý, goýş, bolly. Hallişka, kama kawadan goşulma gelme yere. Men tüýkülüň ýyzyna ýalamak, diýem soň gidip video çekemek, ýaraşamak, dost bolamak, diýem soň diýen şekilde diýen öz normalny gelse normalny bolýar. Özüm gidip aýagyna gidemek, sen Aşgabatda damdamyň ýanyna gidişiň, aýagyna gidişiň ýaly. O diýişleňi däliräne küdüň diýiş ýaly. Baýjydyr da ýaňy goýaý o, no goý. Gitto. Ha? Tot, murak tık bir kamera atsotin. O taran kamera ayırmakta. Da. Ya kamera ayır, onu açacaklar. Kamera ayır, ayırtacak. O da doyurtacak. Sağlıkka, begilikka, adalimlik gerek yaşlayın. Ketmeydik hatının yapanı uraylık burnumuzun kekini diye. Cahaya yerinde de leppey diýmeli hatını elhamdülillah diye şöyle. Eski mi? Cumhuriyet. Böyle yandık. Gel bu yükleri her medal ya. Oğlum para mı? Yok parmağın ne? Ha elhamdülillah diye bir kere. Elhamdülillah leppey diýmeli hatını diye. Dost gowçulukmy? Goşuňdadyň eň altyn bolyn. Ey, duyu varma, namaz edýän aýdys. Näme üçin? Geleceğimle söwüşdüm. Bar. Ey, karoçy, bir hepdeler söwüşü gezdik, yatamyzda da aramyzda, ýasyp goýup ýatan bolar gelinje. Şu ýerden ýanyna bardym, edidim. Men seň bilen ýaraşmak üçin daglara aşyk geldim diýip. Hey, goý sana. Bir hepdeler ýaslykdan aşyp bildiň sen dagdan aşaryň ýaly. Oh bro, problem mami. Görmendim ben bro. Baksa. No. Oh, sorry bro. What's up nigga? Yo, sorry. Чувак. Yes. Soğuk mu? Ha? Bağışlağımcan, Radmocan çağı görmendim. Bağışlağım rahatlaşın. Bağışlağım. Näme? Ýutdyň ha? Eşat diýjekkäm. Näme diýmelim men? Sen ýaly kakam boljagym bilen bolsam dogulmadym. Yo, birden uçdum da, o şeşe taýboksa gatýan barsa näme? Düşünüp gülläý senki. Goý bara ödüm gitjege sıçdyň aro. Goý bar. Ayda av boldy. 3-nji bölüminde bolan wakalar. Bilsen hiç çıkmayasın. Kılım ben geldim işte. Ha. Ben mekanım dostu beygalaş. Mekan sana ikilik tutur. Aylar qoğum men de mekanım dostuna. Mekan sana ikilik tutur. Diňe gyýlar beýle däller 4-nji bölümi. Sen ne diýsen? Men tere geçiyorsan. Näçe tuğulum. Ta gerere geleyim arbu etdiýänim da. Ha, gelip prezidentine. Men sana sorgudum da. Aha, näme sowgat? Yaman goýurýana sürpriz. Sağolun. Sen diýorda küçücük sorgudum da. Vay sağ ol, spasibo. Qymmat dämi? Sen hiç qymmat. Vay spasibo. Vay, doğru. Benim şeyim verdi. Olmuyor böyle. Ay, şu tayda sevgilim Sidanya'ya çok tür diye beştim. Ağa benim sevgilim işte Sidanya'ya çok tür diyen son geldim taşmışan tutmağına. Mekan. Vay, menkim mekan. Vay, gelinme men maşinimde oturalı. Bolmasa men maşinimde oturaylı. Bolmayan mı? Yok, yor menki de oturup karaşayırlar şu an. Çıkar mı kana? Çıkya, şudak girdiler şu. Çıkmasalar näme birden? Çıkya arkayın mı oluyor? Mene şu an anam ağımda. Anam olmadı bir de ya, bolli. Ağzınımda otursana sen. Sen var durayda şu maat.
Vay beğendim. Spasiba ullakan köp sağ ol. Bol ya. Göredik manna yilçe bolluk. Ağay men o anlaş alıp berdim. Annem kızıl alıp berjek bolup berdim. Sağa men o maşina alıp berjek bolup berdim. Hala çıktı der. Vay çıktı. Hey düştük. Ömer bakka ben. İyi pasağıdın çiğne. Biliyor musun? Bale kan, bale. Soprano salam. Salam. Soňky kilimizdäki İsmail barym, oglanjyk. Şoň zekin hakda näme diýiljek? Mena mungdan biri diýen. Mungdan biri? Owa, mungdan biri. Bolýa. Bolýa. Şu ata bir yetişme lan. Gilaydı da vara. Payı ölüyene konuşma. Be. Bak dur. Näme aýyrlygym dene o? Neymiş ya? Turnof gidip ber goraňok men. Yastırdım Tırnof'a neyme öyle? Ay gerek de näme? Boyuma taze. Ayın sana ne olur kısmaklasla yana kolu. Yankıdat neyme? Yadığını düşemi. Bir vakt 2006-2007 çempiyon ola Karadağ itba. Yankısı sonra demek de yani kalkıp geçişler. Aşağına komentar edip belli yankısı. Başlan ya. Başlan. Barbadır başlan ya bayram halin bağları. Bir 5 milyon bağlar da bolýar. 5 milyon ki bağlık pişirilen butko, bizimki bağır pişirilen butko. Birin 5 milyon bağırdır bağlık pişirişimde bayram halin bağlar komum, bağlarçılarım, bağır boyun. Pişiren bağlıktır bağırlanmadan bağların bağır komunu bağırlamana vermeli, vermesen bolun o. Pırvadar pişiren bağlıktır bağırlanmadan 5'in bağır komu bağırlamana vermendir. Bağır komun bağırının belası 5'inin butkosu olaydı. Yakıda yok. Bağır kom bağırlıçıları bilen 5'inin butkosuna varıp 5'inin bağlıklarını bölüklep bağırlap baş. Veredik oğlum. Veredin kakadam yegen. Şimdi ilerakta bir hilek bolup beytmesine başlık. Bölmenen bağırlap bolyara başlık. Bölmemene başlık. Bölecek beşim. Bölecek. Bay bölürse. Getiren bölür. Böldürmeyecek olsam barmalın da. Varır başlık. Bağlıklı varır başlık. Bağlıklar başlık. Съемка сделана в середине 90-х. На ней лидеры самой кровожадной группировки России – Ореховский. Встречи, разборки. Amen mağdin abi. Dur. Devamını gördüm gerek. Şu kanalı. Otur. Hayır. Gördüm mesela gel. Mügan gol ya. Tuvalette kim var ay? Gir sen aldım etti. Ağzı ettim. Tuvalim Allah'can bugün 10 min patbeşik bolluk. Mını bir ullu kandan bellemeli. Oğlum edilip bana 10 min patbeşik bol patir diyem mi? Ediladi. Yani men yatamak men diktor natam. Men maşin alıp nire gitdi bul? Allah'can canınız sağ olsun. Sizin kömöňiz bilen bugün men 10 min patbeşik boldum. Tüsürekden begen, yani begencim men bilen bile paylaşmana gelen dostlarım. Birer Türkiş hoşeli kafeň başlygy beýlekem atam 077. Ömür bir ýere gidýän ýerini bilemz o. Atam oklasız. Sünnikardy o diýenmi? Ha, köp minnetdar diýenmi? Am janyňyz sağ bolsun. Profile girip para hemme videolama like basmaň. Prosmotrlan banlanýar o. Näme araňyz barmy mende? Kime näme ýamanlyk edipdirne birine kommentarda söýwemäýdim o hiç kim ala. Gayrat edin o. Freelance iki taraflı bolsun. Profile girip like basma. Düşündün mü? Basma like. Basma!